Döwletde skripka saz gurallar çalýarlar. Toýlaň bedegi. Döwlet bilen oraz bol. Salam. Canım tam oraz bol salam. O medeni yürütüsüde Eldar kampaniýanyň adyndan, Eldar Ahmedowyň adyndan bizeýne napitkleri täze sowgat edip getirdim. Bir iç görgen da, görün näme diýäňiz? Ulu howat. Dinleýijiler kän tuğulumy näme maksat berýän? Men belki şey. Tutas bari. Doğrudan da mehriban tomaşaçylar ine orad bilen bilýändir orad bol. Men zirk taramly napitikler türlü görnüşini gowy ýa-ni ýöne şolaryň arasynda iň bir näýlek diýsem tagama baý napitik doğrudan orad bol. Sen näýlek gördüň? Gatylalaşan döwlet doğrudan üýt köşk tagan mehribanlar hem süýji menen napitikler has süýji bolsa gowy ýa-ni dogry emaýsam. Mehribanlar bu zatlaryň çynlygyny biljek bolsaňyz, bu napitiklerin, bu suw içleriň bir has üýt köşkligini biljek bolsaňyz, size de dadyp görmeňizi maslahat berýär. Gefebetin täze ýylyňyz gutly bolsun. Awga mehriban halkymyza da maslahat berýär, täze taçaklanyny. Bizim yıldızlarımız Eldar napitik maslahat berýär, dogry dämi? Ýokary hil, amatly baha. lezzetli tagam. Täze taçaklaryňyzy Eldar bilen berýär. Aýtdyma. Malatsy. Gefebetin gutly Sağ ol bolsun. şahsy. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Спасибо, силаңызга, ятаңызга. Ангелочки, var ha. Malatsy.